Gol! Çülli bereýin. Janymyň içi gowmy? Meňki gowy janym meniň seňki näle seňki gowmy? Daş daş saklap ýörün göterme Agajanyň 35 santi bolupdyr götermäne adam gerek diýä. Men özüm aga 35. diýdim men özümiňkä iki adam gerek diýdim. 5 aý boldy diýdim seňkil seňkil ýok diýdim. E, Aýlanamok diýdim. Agajan diýdiňmi? Agajan 35 Agajan ne santi boldy. aksat edipdirim hemmeden. Çülli Ýok börek. täze täze sahypa täze. Täze saýt mı açdy? Täze öýtýän 35 35 santi bolupdyr nädip boldy? Ýo biriniň saýtyny satyn alandyr. Aý Ony uly adamlar da her zat edip bilýär. Palan diýsem ýalançy. Sen näme indi jezany, jezany diňe şu oturan ýerinde etýäňmi? Nähili nähili? Nähili? E şu gök köýnek gelişýär diýip bara 4-5 sany aldym diňe şuny geýip her gün şuny geýip açaýsam kama efire üýtgedip duraýynmy? Bilemok. Ne nire kompýuter zat alan bolup näme gerek kompýuter? Alan bolmady meň kompýuterim 3 ýyldan bäri bar. Öňem şonda goýaňmy aýdymy? Ýo telewizorda goýýadym dan indi ne bu hemsaýalara zat. Hoş geldin Şerko. Hemsaýalar jaň etdirýär güvenlik jaň edýär ýatyrlar diýip. Bah. Aý bolýa al onda başla onda ýa Allah bismillah müň puan oglanlar gyzlar müň geçmeli. Üýtgedip bolýa bolýa üýtgedip durjak. Al başla onda. Hany gaýrat ediň. Barmaklar. Müň geçmedik jeza berip bolmaýar. Bolýa saňa onda oturan ýeriňde bolsa bara tolko tolko laýk tolko podpisatsa tolko laýk. Maňa karaň çet. Hawa hawa. Hawa. O tolko laýk tolko podpisatsa. Aleyküm selam arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Ekrana çift tıklar mısınız lütfen? Çok uykum var ben yatacağım şimdi. İyi geceler canım benim. Karoç bar otur Baýly Baýly beý spasiba. Oturan ýeriňde jezalar beribereýin munda kak obişne. Nawa. Bolýa. Aý şu birini goşduryp sögüşdiräýmesem ýa seňkil seňkil. Men boldy men äri diýen. Ver elini keçi kurda yola düşe karda kışta Deli gönül feryat eder bülbül gibi ahuzarda Ver elini keçi kurda yola E o hiç indi sen meni diňle sen näçe wagt efirde diňe efirden çykman öýde oturýaň men näçe wagt efirden çykman öýde oturýan seňkil seňkil ýok häzir sen birden gelseň ikimiz toý zat etsek bara bilemä onda opş goňşulara ýatyp bilmeýä bir aýlap goňşulary göçüräýme o günden Goňşulara ýatyp bilmeýä däl ýer titreme bolar ol dom çekme bolar. Goňşulary bolmasa göçüräýelim başga welaýata zady atak. Ýok ýürejigim ýok ýürejigim 35 santimlikler bize çölden öý alsynlar. Ýa şeýtmeli bolýa atak bize goňşusaň şa çydamaýa öňem-ä durşy žalyba. Agajan pahanyňa seň pahan diýýäňä alsyn indi. Indi meňki indi a türkden maňa bara neme gulply türsi ugratdy trendyoldan. Hiç hili şu wagt çykarybam bolanok. Daže suwa düşemde-de şoň bilen düşýän. Demirden. Hakyky gyzyldandyr. E türkden ugratmadym ony Agajan ýasady. Agajany reklama edip goýber kilitli türsi üçin barsynlar. Hawa indi gelýä açar diňe özünde şuň şeýdip aç geleni açmaz ata açyp bolanok. Kyzlar zort. Al onda barmaklaň. Arkadaşlar ekrana çift tıklar mısınız lütfen? Ha? Muňa ýetmedik jeza berip bolanok. Bas. Arkadaşlar ekrana çift tıklayın lütfen 220 kişi ya. Barmaklar. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur. Arkadaşlar tıklayın. Kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Solýa! Oynayan açığı yok. Solýa! Paçası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için Görýäňmi? hedefin yok. Yarının yok. Ýürek ak bolsa gyza padarka atýar. Solýa sag bol. Legal düzenin yok. Solýa ýazyň ýürek goýuň, Solýa ýazyň ýürek goýuň. Näme diýdiň? Mektebin rüzgarının sesi yok. Her şey boş. Arkadaşlar bir tane çift tıklayın ya. Kollarından öte saranın yok. Derisi İslam. arası yok. Ha? Normal alemde Ha? Şuny senden soň efir ýapjak ha. Näme üçin? A, 30 çenli 15 mundumyz bar ýene. Näme etdiňe Hawa, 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 ýok, 12 çenli tapawudy ýok. Ýaman ukum geldi bu gün. Men 2 sagat ýatdym. Hmm, ýat balam diýince. Ay, arkadaşlar men sagat daň saat 6 çenli ýatyrmaýar, diňe telefonda gürleşýäs biz. Evet, sizin öýtýärler ol ýalan diýip aýt o. Ay bilýärler ýalan lan Islam. Öň söýgülim ýok, bäş aýlap, indi ýene söýgülim bolmasa sen sebäpli. Öl gözüň çyksyn, eliň bar zato. Eliň bar. Barela bir ellige barlyk. Bolýa Nemet, eý, indi saňa nädip ýeriňden turma, turulmaýan jeza bermeli bolsa bara. Birini alaý indi, garaş. E şu, uý, lezbiýan kaljak şoň bilen sazlaý-da. Men saňa pat seçjek diý boş bolsaň türkmenmi diý gelip bilýäňmi zat diý. Haneý haneý Wiý alma-da içi. Dur Murat Murat şu wagt ugratmaýda Murat jan o kime gitdi. Hanaý bi? Wasilisa alanokda. Dur hany. Şu neme Şimdi bir şey ceza meza. Vasilisa gowmy? Malika gowmy? Gowy sen näme? Aa, şimdi çok sinirliyim ha. Çok sinirliyim. Size patlayacağım o yüzden haberiniz olsun. Bana gelip burada küfür falan etmeyin. ha. Ne diyeceğim? Kime diýýäň, maňa diýýäňmi? Oo size diyen geçen gibi prikol falan falanınız gerek yok yani. Şu an çok sinirliyim diyorum. Delireceğim ya. Näme boldy, näme, Hudaý tutsun, näme boldy, näme? Banu to Hudaý bar şu öz Näme boldy? Türkmenimiz Türkmen Türkmen diýmiz ya Türkmenler bar hemmesi Hudaý bar hemmesi hem demeyin de köpüsü bile dalbayo be Hudaý bar. Hemme diýme, Anasını biz sen Türkmen, näme? bar. Ne? Biz Ne diyorsun? Türkmen bir sen sen diýip biz günäkärmi? Ya yürü git oldu? ya ben seni senkildeteceğim o tayda. Aşağıda varıp seni senkildetip kaçacaksın düşündün mü? Gel gel gel. 24 23 gün. Eee Vasilisa men söýgülime diýmäýde haýyş. Ya zaybal o bile Hudaý bar Malika zaybal bile nereden bu izle izine Türkmen girip hemmesi dalba dalbayıp Hudaý var şu yerim çıdan yok. Bara zaman İslam'ın nime günäsi bar orada hemmesi diýsen öýünde oturypdy bu akyllyja. Ay İslam'ın hemen günahı var. Da o İslam keyfine mi? Bir şey mi sen, oldu? Menem ben say, menem azar. Menem söýgülim ýok, baş aýlap. Men günäkärmi? Menem Ne söýgüliň bar? bolsa men patlamaly. Patlamaly bolsa men patlamaly. Köçä çykyp ýöräp bilemok, köçä çykyp. Diňe öýde öýde oturýan. Şortikde gezýän. İslamcan hıdımat var mı? Näme näme oldu? Götür bana adam gerek. 5 aý boldy, 5 aý boldy. Tamam yayına niye aldın yayına sen Vasilisa bana sen musallat. söýgüliň barmy? Ýöne oturan ekeniň Malika sen uğratdym haýsarsa PK etjek diýip ikiňizem aldyňyz şu wagt. Näme Vasilisa söýgüliň barmy? Ya Görüşüp Sorak, bolmaýan sen bilen. görüş bol ya. Görüşecek olam. Wah jana. Owa kaçan görüşüň? Bäle Vasilisa Zaten Türkden. yayında zaten yayında göz değmesinler. Gay mi sen lezbi mi sen baya baya bak hemen şu benim olmamı istiyorlar. O, olsun iki kız görüşse lezbol ama. İşte iki kız değil kız yanında görmeselerim beni lezbiyan kışta ettiler. Hem akıllıya verdi. Vay boş ver davay can görüşelim ya ne zaman görüşelim? E, Malika şony ýazdy. Diýmedi ýani o- o- ne oglan oglan bolan indi oglandan geçip gyza geç ugrady o bula. Şuny bilen seret seret. Zaten Malika benimle görüşse size bakmaya biliyorsunuz mu şunu? E bular bu bu özüne de gerek eken sen özüne de gerek eken. Vah jana haçan görüşeli? Tapawut yok. Lüboy vat görüşüp bilemiz. Öf Türkdemi öf sen öf Türkdemi öf Vasilisa. Lan özüňe gowy seret. Nesip bolsa Türkdemi? 3-4 günden gelýär. Men gitdim doktora do konca. Vasili sen nirde ýaşasan? Fatih'te. Yakınsın aşkım şimdi ben gelirsem n- ne yapacağız? Malika ben senden şimdi bir şey soracağım. Sen hani yayın her gün açıyorsun falan ya. Nasıl Evet. dayanıyorsun? Nasıl dayanıyorsun? Nasıl nasıl sen dayanıyorsun bu şeylere? Ben onu merak ediyorum. Çünkü valla benim sinirimle ben 10 tasını öldürmüştüm bu zamana kadar gerçekten. Aşkım kapat gir bu kadar kapat git bu kadar kolay yani zorlamana gerek yok sil kökten bitti. Ya da Ýa yapma. gelsin koşuştur bolmasa Malika. Gelsin ýanyňa koşuştur bir özüň ýaşaýaňa. Nirde men Meselem, Vasilisa? meselem men meselem men nähili köşeşýän ýerim işte edýän hä soň Islama jaň edýän po telefonu edýäs gürrüňleşýäs çapadym çap edýäs köşeşip gidýän soň. Men men indi seret sen näçe wagt bäri söýgüliň ýok Malika? Üç, e, üç ýyldan bäri. Seňki näçe wagt Wasilisa? Çiwo? Näçe wagt söýgüliň ýok? Kakaýa raznica? Aý seňkini seňkini näçe wagt bol gönletmedi aýtda. Saňa näme bi? Men günde-de seňkilleşýändirin saňa näme? Sana mı kaldy? Ýo prosto prosto men öz. E dawam e islam bilen normal gepleşseň e dewuşka men ermenime diýjek bolsa neýse men nime bolsa erim boljak bolsa ne. Eý Onuň her bir taşşana kurbana düşündi. Super. Gönleme diýýän ow. Ýok aşkym näme diýýär saňa? Блять, пиздец, я в шоке просто. Отвечай, говорю. Я, я просто не понимаю, что происходит. Ладно, думаю, хер с ним. Ты что здесь делаешь? Я хуйней страдаю. Ты что здесь делаешь? Пиздец. Saçı gıcık. Aynen senin sen gıcık olmak için yaptım zaten saçım ya. Her şey içinde işler var. Hemme zadıma sokulsun anasını satayım. Götüňize mi giriyor? Ban Maňa sen, can ban, ban, ban sen. Ya ben zaten ban yedim. Kim ban yiyecek? Ben yedim zaten ban. Sağ olsun türkmenlerimiz. Vasilisa, nireden? Öyle. Yo, Türkde mi? Nirde? Öý nirde? Türkde, Türkde. E bir istek uğradyp durýar ey zaýba. Iki. Barjak sen nirde Aşgabatda şumat? Ýok saňa näme islamyň nerdeliginden bärde söýgülisi duran wagty. Tamam oğlum sevgilini almak istemiyoruz zaten. Allah aşkına. Olsun ben benim kırmızı çizgimdir. Benim olana dokunmayın kızlar. Bakın dokunmayın. Bile İslam'a dokunmayın lütfen. Ya ben İslam başıma yapayım ya Allah aşkına ya. Sen gibi güzel kız varken ben sana yürüyeceğim. İslam'a mı yürüyeceğim Allah aşkına ya? Ah aşkım. Ay. İslam. İslam ben senden boşanıyorum İslam. Ben seninle evlenmiyorum. Yarın yarın priglaşeniýe paylaşacak. Vasilisa bile toý etjek diýip. Bak gör seni. Bütün Türkmenistan etjek. Bak gör. Men şu wagt şok, men şu wagt şok. Erti, e, erti ikiňiz. E, e, sen bilen ýüz näçe ka izlenen bolsa Vasilisa bilen ejeň 200 ka izlenedi. Ölüyorum seni. Bak men söýgülim geldi akylly boluňlar. Gel, gel Jedal.